Barı bilmän uzaktan tebrikliyorun toyun. Hemişe hoşbaht yor solmasın royun. Gözünüz yaşlamaň hemmäňiz agyny goýun. Hayatında bir ömür mutlu yaşada can. Sağındım sizleri barardan uzakla ara. Nesip bolsa öz ilime dolanar men dobara. Şu wagt boljak dallanada ýok çara. Toyuňyza men bar bilmedim dadajan. Men tarapdan hoş bol diýip şiir ýolladym dadajan. Albatta mana bulaydymyz Türkiýe Kastamonudan Dr. Banu Ahmedi ilden uzakda galyp öz dadajanyň toýuna baryp bilmän, kalbyny hoş etmek maksady bilen bir töhfe şeklinde dadajan bakly bolgyn diýip bulaydym buyurup wagtda has öz permaşyny gönderiyoruz. Salihiniň ijra etmeginde yaş istidadly meşhur öz hemişeki şaýrym Şaýr Ahmet Salat'ın şiirlerinden takdim ediyoruz lezzetini. Türkiye'den yollap salam, aytdım size naça kelam. Eştip gören mening nalam, özüňiz munida dajan. Toyuňyza bara bilmän, ýakyndan sizi göre bilmän. Yüregime boldy ýarman, uzakdalygymda dajan. Üýaňyz ýatlar durman, nirde bolsa damda da jany. Bararma boljak dal näde ýaram uzakda, hoş bolun diýip şiir okutdum siz hakda. Jany dilden ýaxşy görýän biliň şunu mazakda, özüm uzakda bolsam ýöregim size ýakynda da jan. Gelenler aydım deyke çatıp, noy noy aydım gizlar etip. Sizin tokuzuňyz tutup, hazırlanıyorlar dadajan. Bişir size her hilkala, alıver zat model bala. Ağlamayız etip cana, gamgin bolup can dadajan. Toy sahadın belli bolip, geler şolar köçar dolip. Sizi gül hoş motara salıp, şadlyk eýlerler dadajan. Son giderler sizi alıp, izinde galar dadajan. Hemme dostin bolor şu wagt ýanynda, durar şonda toýla basy janyňda. Hemme bilen gujaklaşyp görüşüp ahir anynda aglap Hudaýa aýdyp gidermikäň dadajan. Gidermikäň indi göçüp, bizlerden siz araçyp. Bir rakam bolup yüreğime düşüp, men hem ağlaýan dadajan. Yaşlykdan uğraşdym size, kança mehribantyň bize. Jaýyň hiç kimde olmaz öze, ýeriň alay dadajan. Ankoy canda gezettik hoş, hemmemiz bolup jemjoş. Endi sizin yeriňiz boş, üýümizde akdadajan. Hiç wagt siz etmen feramoş, nirde bolsaň hem dadajan. Her gün habar alıp size zengler urarım, her halatda men sizin ýanyňyzda durarım. Tawilin şam sizi candan ýaxşy görerin, hem sırdaşım hem gardaşım, mehribanym siz dadajan. Ağlamagin galdyr başyň, ýenem dökme gözden ýaşyň. Ýeňeleriň orap daşyň, alarlar sizin dadajan. Dolgup ýaraşar boya, can diýeýin agyň goýa. Gelin borsaňyz şolya, mundan soňra siz dadajan. Afat haberler durup, hemme birden el göterip. Men şu zamanı bilmen görüp, dalyanızda dadajan. Sizi o terapi verip, ağlarlar izinden dadajan. Sizi alıp gidenden soň galar üý boşap, hemmemiz ören şatdyk birlikde ýaşap. Akşam ýatjak körpemiz bir ertin düşäp, meýli nerede bolsaň hem bakly bolgyn dadajan. Allah'ım baktyňy ýaşsyn, gamlar sizden uzakaşsın. Her günün hoşlukda geçsin, bakly ýaşagyn dadajan.
Başlarsınız hayat taza, gışgınınız dönsün yaza. Fermayış okuttum şul saza, sizin için ben dadacan. Hemişe gülüp yürün şad, varan yerine gezgin azad. Menden bir tuhfa hatirat, bolsun size ey dadacan. Eşten vaktiniz eylep yad, durarsınız meni dadacan. Hoşluk gününüzde bilmedim ben yanınızda bolup, Doktor Ahmedi dir ağlarım damağım dolup. Ahmet Sadat'a yazdırdım bunu siz yada salıp, menden size bir nişana bulup kalsın dadacan. Doktor Ahmedi buyurdu, yüreğinden tutup derdi. Türkiye'den sizi verdi, eştim hoş buldum dadacan. Ahmet Sadat yazdı şiire, mutlu yaşan deyip ahire. Xudavan yetirsin hızire, daim sizleri dadacan. Allah canım etsin nasip, billayin kikler kesip. Taze hayata kadam basıp, hoşbaht yaşa ey dadacan. Kadirdan bolup önü besip, mutlu yürün ey dadacan.